Bismillah. Meň hyzmat etişime seret. Prosto bu klient bar-a. Öýüne barandan soň düýşüne girer ýaly etmeli-la. Eý, şeýle bir hyzmat et-dä şol oglan diýip. I plus men şun ýene özümem bişirip görjek. Bir nahar. I şef powuryň bişiren naharyna nähili baha berýärler, meň bişiren naharyma nähili baha berýärler. Şu gün kim köp çibi ýygnaýar? Kim çibi alýar? Beri, beri, gitdikmi? Gazagystan hyzmata taýyn. Bu gün men Magat restoranyň iň bir arassa kuhnýasynda durun. I ýanymda-da şef Mansur. Mansur. Seret, şef Mansuram bir nahar bişirýär, menem bir nahar bişirýän. I ikisinem bir adam etýär. Gitdikmi? Gitdik. Eý, bu näme? Boginya diýmeli-la adamlar. Bu naharmy? Ýok, men muny iýmäne dönjek-ä, öýe alyp gidip suwenir edip goýjak diýmeli nahary. Şef Mansur barybir sen menden utulýaň. Gelejekki täze şef powary bilen surata düşýärler bu wagt. Şef Mansur bu wagt indi basym oňýar. Dostum, hawa, Myrat maňa guýup taşlan bolýar. Ben ýaglamaly. Prikine adamlar, Magat restoranda ofisiantyň öz ofisianty bar. Meň öz iki sany kömekçim bar eken. Şular maňa degişli eken, prikine. Baş, eliň bar aşagydan aýyrma diýdi. Вы что-нибудь хотите? Что хотите, пускай. А, десерт. Вы что хотите? А, хотите? Вы что хотите? Все хотите? Да. А. Men am gitmeliler no. Men akşam da bärde durmalar orada. Deme da sag bol. Häzir men naharyny alyp bereýin. Çok хотите? Что хочу сказать? Ha, все diye, bu häzirem все sorap otyr o bu. Это от меня. Тогда я буду каждый, каждый день приходить. Каждый день? Да. Можно? А, За да. мой счет. На мой счет? Да, конечно. Ой, а, ладно, тогда только завтрак, ладно? На туркменском нож bolsun. Şükür просто. Inan, şu agşam, agşam ýatyrkam düýşüňe girmese gerek. Ýok, mugt bolsa girer. Mugt bolsa girýär. Mugt bolsa girýär, arkaýyn boluň. Mugt zady gowy bolýar. Mugt bolsa oturýardyr, mugt zat ýene geler häzir, arkaýyn bol. Men çibi ýygnajak diýip, gör gaýtam meň özüm bankroda batyrjaklar. Indi naharym nähili boldy? Mansur! Ah. Şunu şu wagt başga powurlar bişirdi, men bişirdim diýip ýerden aýdamykamy? Mansur näme? Sen näme nahar? Türkmen Türkmeniň milli nahary. E, gulluk diýýärdim-ow, näme? Näme? Ýarma dünýäde iň peýdaly zat. A kädi näme? Meňki kädi. Kädi ondan peýdaly. Dostlar, ýarma peýdalymy ýa kädi? Erkek ýaly kommentariýa ýazyň. Meňki kädili Lokum. Bonfile. Şeýle goýandan soň, bilýäňmi, obyçno şeýle, ýöne şeýle gelşiksiz. Ýöne ondan şeýtmeli gerek. Ene. Aha. Uy, sag boluň. Maňa ýene bir başga bir gowy kömek etdi. Edil sypat boýunça alsaň-a bar-a, muňky owadan. Ýöne meňkem işlenende. Еще раз. Попробуйте это две блюда и два блюда, да? Ha, bolýar. Iki nahar bar, ha? Hersinem iýip görýäňiz, ha? I haýsy gowy? Maňa rezultatyny aýdyp beräýiň-dä. Я жду. Вот, повар-то. Один блюдо шеф-повар приготовил, и один блюдо я. Но я какой из них я не скажу. Да. Как тебе? Хорошо? Siz üçin haýsy gowy? O gowumy? Siz üçin bu gowy, a? Siz üçin? Ha, ony görüňokmy? A, boldy, boldy, onuň görmesem boldy, onuň görüpsiňiz, boldy, indi duruň-da şu pikirde. Gowy, ha? Ha. Ýöne esasy ikisinden birini saýlamaly bolsa, ony saýlaňyz. Aha. A siz? Toçno? Şeýlelikde, üç bir hasabynda я проиграл. Но вы, я очень вам благодарна. Благодарен. Siz men men kim saýladyňyz? Şuna bar getirmeler, bu bakyçy. Ynan, ynan. Men size häzir ýanyňyzda sabon hem salyp berjek. Seredip dur. Şef! Mansur! Ine, Magat restoranyň şef powary. Mansur. Ýeňdiň dos. 3-1. 3-1. Hawa, üçdi, üçden armaz. Seň kakaň saýlady, ýekeje. Para bereli. Şulara para bereli, diýip bolar. Ony men çagyrmasyn da muny. Hawa, işdäňiz açyk bolsun, hawa, iýiň. Ýene-de näme isleýän bolsaňyz arkaýyn aýdyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun. Hawa. Hudaýtagala her kimiň öz başarjak işini berýär. Her kimiň öz göterjek derdini berýär, her kimiň göterjek ýeňilligini berýär. Her kimiň işi özüne Hudaý ýetirsin. Realno daşyndan seredýärler bilýäňmi? Eý, nädip ýetişýäň, nädip işleýäň zat diýýärler. Ýöne realno men olaň işini başarmaýan, olar meň işimi başarmaýar. Ine menem powuryň işinem başarmaýan, ofisiantyňam. Ýöne men bir berip bilýän zadym bar. Olam size azajygam bolsa ýylgyryş, gülki, şatlyk. Allajan hiç wagt ýüzüňizden ýylgyryş öçmesin. Magat restoran bilen galyň.